Çeşmelere göre Türkmenistan'da işsizlik artıyor. Çörek için pul tapçak bolup adamlar zildi dökülýän yerlerden boş plastik baklaşkaları yığnamağa mecbur bolýar. Şol boş baklaşkaların bir kilo bahasy 4 manat. Açlık ve gariplik yurdun ilatını geday derecesine getirdi. Devlet halka hiç hili qollaw vermeýär. Şeýle goşadyrnak içinde bagtly durmuşy Türkmenistan halky üçin haramda ve onun tohum tiyip döredip berdi.